şol gyz diýip ışga düşüpdiň ýigit. Düýşde otdan suwa atylypdyňam. Ýekeje näz diýip ýollara aşypdyň, käte utupdyňam, utulupdyňam. Şonda da dänmäniň beýik süýgüýüňden bu ýolda dänmezlik murady ýetir. Eliň gülli dolan soňam ýyzyňa gelirin diýipdiň, ýene de ertir. Ene şol önamly ajak ertirler bugün sen gafyňdan toý bolup geldi. Anhasyň bagtyn paýly günüňiz, ýigit tansa çykar owadan gelni. Bilentden ýanglansyn mulaýym owaz, şeýdip ortaga çyksyn gelin hem ýigit. Olar birazajyk ýaýdan ýan ýaly bize ýüzläp gözler seredýär diýip. Ýok ýaýdanmaň, bular ýaman gözeldir. Bu gözler siz üçin şeýle bir ýakyn. Bagtyňyz gujaklaň, siz erkininni, toy söýgüýüniň yeňiş güni ahwetin, bugün özleriniň söýgüleriniň yeňşini bayram edýän Serdar bilen Gulaýmyň ak bagtynyň şanynda. Meşgul aýdym şeýmeli. DOWRAN Nurif aýdym aýdýa. Owadan ýaşlar söýgü taň söylen.